Zebur 26. Hudaya bil bağlamak ve onun barlığını islemek duası. Davud'un mezmuri. Reb nurum hem halasgärim. Meni kimden heder edeyin. Reb ömrümün penası. Men kimden vehim edeyin. Betkerler, duşmanlarım hem yagılarım töhmetleri bilen maňa hüjüm edende özleri büdreýär hem de ýykylýar. Bir goşun meni gabasa yüregim sarsmaz. Maňa garşy uruş tursa da umytdan düşmerin. Repden bir zat diledim. İslegim şudur. Rebbin öýünde ömür boyu ýaşamak, Rebbin gözelligini höwes bilen synlamak, onun ibadathanasynda doga dilegler etmek. Çünki ol muşakkatlyk wagtynda meni gorar, öz penasynda hemde gizler, öz çadyrynda. Ol gaýanyň üstünde meni galdyrar. Indi meniň yeňişli başym meni guşan duşmanlarymyň depesinden garaýar. Şadýalyk şowhunyny onuň çadyrynda hödür ederin. Rebbe nagma edip owaz ederin. Ya Reb, dat peryatly sesimi eşit, merhemet eyle de maňa jogap ber. Onuň ýüzüne agtar, diýýär yüregim. Ya Reb, seniň ýüzüňi agtaraýyn men. Sen gizleme menden ýüzüňi. Gazabyňdan kowma sen öz guluňy. Sen maňa kömekçi boldun. Meni taşlama, hemde terk etme. Ey halasgär Hudaýym meniň. Hatta ata enäm terk edäýse de Reb men barada alada eder. Ya Reb, maňa ýoluňy öwret, hemde duşmanlarym zerarly, meni düz ýoldadan alyp git. Duşmanlarymyň eline meni tapşyrma. Çünki yalan şaýatlar çykdy garşyma. Olar zalymlygyny pürkýärler maňa. Ýöne diriler ýurdunda Reb ýagşylygyny görjekdigime ynanýaryn men. Rebbe umyt bagla, mert bol, goý güýçlensin seniň ýüregiň. Rebbe umyt bagla.